Türkmenistanda doların gara bazardaky nırhynyň duýdansız aşaklap soňrada ýokarlanmagy netijesinde onuň türkmen manadyna bolan hümmeti durnuksuz bolmagynda galýar. 2 dekabrda ýerden Balkanda dolaryň gara bazardaky nyrhy 15 manat 50 teňe çenli aşaklady. Günüň ikinji ýarymynda onuň bahasy ýeni ýokarlanyp başlady we 18 manada galdy. Şeýle ýagdaý Aşgabatda hem gaýtalandy. Soňky günlerde ýurtda dolaryň gara bazardaky bahasynyň durnuksuzluğu dowam edýär. Mundan ozal gara bazarda 20 manat bahalanan bir Amerikan dollary 28 noýabrda 18 manada we 1 dekabrda 16 manada çenli aşaklady. Habarçylarymyz dollaryň durnuksuz bahasynyň köp telekeçini dowly düşürýändigine, olaryň käbirleriniň söwda etmekden ýagny öz haritlaryny satmakdan saklanýandygyna aýdýarlar. Sewdegerler haritlaryny arzan satyp maddi ziýan çekmekden gorkýarlar. Sebäbi olar dollaryň aşaklamagyny, häkimetleriň bayramçylygyň öň ýanynda haritlary arzanlatmak üçin olanýan oýnuna meňzedýärler. Diýip Balkandan habarçymyz belledi. Türkmenistanda adatça uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda bazarlarda we döwlet dukanlarynda emeli azyk bolçulugy, arzançylygy we köpdürlügi döredilmäge çalyşylýar. Ýöne bu ýagdaý gysga wagt dowam edip, bayramçylygyň ýyzyany emeli bolçuluk ýok bolýar. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistan daşary ýurt valutasynyň erkin söwdasyny çäklendiren soň ýurtda valutanyň gara bazary emele geldi. Merkezi Bank dollaryň resmi alış çalyş bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygynda saklaýar. Dollaryň gara bazar bahasy bilen resmi alış çalyş nyrhynyň arasyndaky 5-6 esse tapawut dowamly saklanýar.